Salam vatandaşlar. Salam Aleçariyeva, Yeniş, Fatma abla, Umit, hoş geldiniz. Vatandaşlar, bugünkü temamız Türkmenistan'ın yine bir sani en ulu meselelerinden biri. E, Hemmemizi ilgilendiren bir mesele. Bu mesele başka kanallarımızda hem Türkmenistan Halkın Sesi kanalında hem aydılıp geçildi, bellenip. Ama bize biraz genişleyin, edip alalım şu temanı. Temamız çevreler. Bu çevrelere Türkmenistan'ın prezidentinin sağlık yolu var. Şulam giriye. Son velosiped sürme nemeleri var. Sportivni yarışları. Ulam giriye. Sonra köçelerde yine edaraların önünde gimnastika ediyorlar. Bular giriye. Prezidentin saparları var. Velayetleri saparları. Bular şu çevrelerin içine giriyor. Şu çevreler hakkında aytmak isteyenleriniz var olsa söz verin. Men başlayın. Öyle çevre siz söz alacak olsanız ilk önce ben size bir sana sorak vermek isteyen. Şuna siz ben ona göre siz Amerika'da yaşadığınız için, ösen devlette yaşadığınız için size sorak vermeye, deneştirmeye, Türkmenistan bile deneştirmeye ona göre. Şunun için hazır şu çevreler, şu ösen devlette ya kaysı devlette var şunyalı çevreler geçirili. Ve sizin yaş oturan devletinizde var mı? Ne ile çevreler var mesela? Şular hakkında birazcık temanın başında bürünet geçseniz sorama cevap verin. Salam qadirli vatandaşlar. Bugünkü tema çareler barada bolacak bolsa onda ne meselem Amerikan Birleşen Ştatlarına birinci bilene olar ýal çareler yok. Olar ýal çareler hiç wagtdan bolmadyk. Mene eşdemok indi çenni. Başka türlü çareler var. Ona hiç çareler. Olar çağalara bilim verici, terbiye verici hende çareler var. Meselem aydaly ne ulu adamlarım şoň içine giriyor. Mesela festivaller geçiriliyor. O tayda üt göşük önümler hödürlenýär. Mesela olar ýaly festivaller var. Aydaly развлекательный çağalan ünsüni soğuma üçin ya bolmasa ulu adamlara şoň içine degişle şoňa giriyor. Ünsün soğuma üçin ya ünsün soğuma üçin dedim. Wagtyny şadyan geçirmek üçin. Gysga wagtdan bolsa bir günnügem bolsa ya 6-njy ya bazı günüm bolsa şu esasanam köplenç tomsy wagtlar başlaýar. Meselem wazdушный şar diýär. Ullokan wazdушный şar aşağına kabinesi var. Ot bilen ýanky ulu şar asmana galýar, içinde çağalar ullar senlik neme ýanky uçup neme bilýär. Wagtyny şadyan geçirip bilýär. Otayda vertolyotlar var. Vertolyotlara bir 15 minutlyk aýlap getirýär. Yani olar ýaly çäreler var. Ýanky bir gyzyklanma üçin ýaşaýan çirat bir kesim ýanlanýar da. Bir ýazga da näme üçin ýanlanýar bilemok. Onuň ýanky biriňiziň telefonuňyz açyk bolaýmasa. Onuň inni ýanky şular ýaly çäreler bolan wagtynda çağalaram, ullaram öz wagtyny maşgalasy bilen arkaýyn geçirip bilýär. Ýa bolmasa sportivni çäreler bolup bilýär. Meselem ulu stadion bar bolsa bir futbolny bir komanda gelýän bolsa, şoňa gapdalyna başga çärelerim bar. Yok, man sen futbol görmek diýen zat ýok. Sen futbol görmeseň aňyrakda konsertni ýanky aýdymçylar, saatlar gelýär, tadanlar olar bilen gyzykly geçirip bolýar wagtyny. Ya dans grupları bolsun, ya bolmasa bir yerde şaşlıklar pişirilip duran bolsa, ya bir yerde başka hil oyunlar oynanıp duran bolsa, umumman 6-njy bazar günler öz maşgalaň bilen wagtyny şadyan geçirmek. Otayda prezidentim yok, benim öňünden gülüp bile çykmaly olar ýaly ýok. Islenlik geçirilen ýanky çäreler diýenmede aktivite diýsen bolýar, ya sportivni ya medeni islenlik at berip bolýar. Ine olar ýaly ýagdaýda
her kim näme isleyen nimesine barıp bilýär, isleyen wagty barıp bilýär. Thomas wagtlar diýen men bir imit, ýani her kim önrýän önümini hüdürlemek üçin bir festivallar geçirilýär. Şo ýere senin kiçirak biznes adamlar barda. Biznes edýär diýdim. Meselen biri öz pekarnysi bar bolsa, bir ütköşük bir zat pişirýär, şonu eltýär. Cupcake diýär, ýa kiçicek tortlar, yeneler. Garaz her kim öz önrýän önümini eltýär şo festivaly. Şo ýerde hem halka hüdürleýär. Ine şol ýaly önümimiz bar biziň diýip. Hem halkyň garny doýýar şo ýerde. Hem özüniň biznesini reklam edýär. Ine bular ýalatlar bar. İmi turunun, ya beýle ki bir pramyşlyny urunun, islenik zadyny her kim öz kiçirak biznesi bolsa, şonu halka hödür edýär. Meselen bir zat önürýär, aýdal sabun önürýär, ya bolmasa bir vino önürýär, ya bolmasa ýene bir şoňa degişli bir şoňa görä bir önüm önürýär. Bul özüniň reklam edýär biznesini, hem halka hödür edýär, hem halkyň garnyny doýurýar. Ene bular ýalak festivallar bar. Buların hemmesine biz burada çäre diýip aýdyp biljekler. Bu çäre dälle bir özgörüşli bir aktivity, ýani halky wagtyny şadyan geçirmek üçin bir gyska wagtdan bolsa bir günüň dowamyny bolsa şular ýaly nime bar. Ýürüte şular ýaly geçirilýän nemeler diýilýär, näme diýilýär buňa? Geçirilýän çäre de diýsen bir hili bolýar, gelişen ok buňa. Çäre diýsen gelişen ok festivallar diýip. Festival diýip aýtsak bolýar. Ýani mektep aralaryna geçirilýän olimpiadalar bar. Gatnaşýan çağlar meselem islenik urdun olimpiadalar online hem geçirilýär. Ya ýürüte gidip üçleyen yerler var. O taýlarda da geçirýärler, çäreler, çäre has düşnükli orýaly. Çäre diýip aýtsak ýene de bir hili bolýardy. Öyle çare başardı. Azı sportivni çareler de geçtiğiniz aktiviteler vardı. Yani bizlerin mesela studentlar institutta zaten çareleri görüyoruz sportivni çarelerini. Velosiped sürmeye çıkıyorlar. Hemmesi bir standart giyim var en başında. Sonra mesela ağaç ekmeye, o da bir çare. Ağaç ekmeye çıkıyorlar. Onda hemmesi bir standart en başta. Kış bolsun, yaz bolsun, kışında mesela çağlar, kızlar ince bir kıya inemede, göğün en başta. Şu çərelerde duruyorlar, çəreye çıkıyorlar. Buna ne şekilde görüyorsunuz? Bu karayışınız ne şekilde buna? Sizden var mı yani sportivni demedi, hemmesi bir standart giyinen? Yok olar. Bir dünya yani halkara diýe, halkara sportivni nemeler bolsa, çäreler bolsa, meselem olary bir olimpiada nemeler mirawoy dünya boýunça olimpiadalar bar. Onu takımlar ýani komandalar futbolny bolsun, ýene bolsa olar ýa meňdeş giýerler. Olaryň özüniň nomery bolýar. Olar aýratyn bir gurrun. Täbi bir komandadan beýle komandany aýralamak üçin biri ýaşly eşikli bolsa, biri gög eşikli bolýar. Olar düşnükli ýöni bärde ýanka ýetişmeli Türkmenistanyň kıyaly. Prezident gelenne ya gidenne gelip gidýän wagtyny bilemzok biz. Gelip gidýänler ýöne täzelikler soň gazetlerde o kaqalýa sana gelip gidipdir, plan işledi. Onu bir ýanglandyryp aýdyp beren oklar plany gelip gidýäni gelmeli, öňünden çykmaly olar ýalat ýok. Ya gubernator gelmeli, oňa öňünden çykmaly olar ýalat ýok. Absolutny ýok. Ýöne ýanky meňdeş diýen nemeleň bar. Ine birinciden meniň görýän dadym indi bärde köpden beri ýaşap ýöremsoň meniň üçin aklyma neme etmek bir geňrek gelýär, bir kyn bolýar, şonu kabul etmek, beýnini kabul etmek kyn gelýär. Täbi görüp öwrenşen dadyň da bärdäki bolýanlar, onuň bu idýanlar absurd bolýar, sen beýnini absurd, sen beýnin üçin. Şonu düşünmek kyn. Meniň näme bolsa Türkmenistana doglamsoň, öňe besemsoň men bilýän, ýöne bu taýdaky millete şonu düşündirip bolanok. Asla düşündirip bilmeýändim. Ine ýanky gerek däl, gereksiz zatlaryň biri şu Türkmenistana geçirilen çäreler. Birinciden çağalary ne bilim ne şu terbiýeçilik ugrundan ne bir
peydal tarafı var çären. Ne bir medeni taraftan, ne bir maddi taraftan, ne sosyal taraftan, bir hiç haysi tarafın, sağlık taraftan hem şoň peydal zat yok, peydal yeri yok. Şol çağaları, ulu bolsun çağı bolsun şolong hiç birine bir beynine girajak bir ya sağlığın üçün yan kaydıp beren tananda atlam üçün hiçbir üçinem gerekli derekli zatlar. Gereği yok şo zatların. Näme üçün birinciden meňde şeşik geýmeli bolsa pulunu kim tölemeli? Ene atalar tölemeli. Üstesine de ýukajyk eşikde duran bolsa, soň kesellese kim seretmeli? Ene en ata seretmeli. Ol bağ ekmeli bolsa bağın pulunu kimden almaly? Ene de en atalar berer. Soň aýlanyp çäre geçirmeli, hepde de bir sapar suwurmaly ise ene de kim? Ene de çağalar boynuna, ene en atalan boynuna. Ähli edilýän çäreler, ähli geçirilýän çäreler bir topar pul durýar. Bulam gelip ene de ene tan ýykýar. Ene ödüňiz pikir edip görüň, çağa ene uzak bir gününi günüň aşagyna durdy, ýa sowukda garyň astynda durdy diýeli. Geregi ýok şoň. Hiç tarapdan geregi ýok türkmeniň çağasyna, ýa türkmen ise millet aralýa diýip pikir etmäň. Türkmenistanyň ýaşaýjylaryna, Türkmenistan ýaşaýan çağalara hiç tarapdan peýdal zat ýok, bilim ýok, terbiýe ýok otaýda. Saňa näme üçin durmaly meň çağam uzak gün, hayır aýda bir sapar, her 2 aýdan bir sapar wagtyny ýitirip oňa repetisiýa diýä, ýenesi diýä. Nowruz bayram diýä, Nowruz bayramda dagyn 3 günnäp geçirilmeli, 3 gün 3 günden däl onunam öň bir aýlap öňünden näňki trenirovkasyny geçerler on. Gaada nirde durmaly, garoý nirde durmaly, kim näme biçirmeli, baýdak nirde atylgy bolmaly, plandat näme bolmaly, bularyň planlap edýärler, buňa bir giden pul çykýar. Gerekmiş zatlar. Näme peýdasy bar? Diňe çykdyjy. Şol näme üçin edilýär? Şol adamlar güýmemek üçin edilýär. Başga da eli degmesin diýip edilýär. Politika burnu galdyrmasyn, kellesini galdyrmasyn diýip edilýär. Bilim bermek otaýda oňlara pikirim ýok, gurrunam ýok o hakda. Nimeňe şeýlerek bir uzura molly bagyşlaň. Öyle çağırıyor. Siz sözünüzü kutaran bolsanız şöyle mesela Fatma abla Türkmenistan. Siz köpten beri Türkmenistan içinde yaşayanız yok da şular yine Türkmenistan'ın vatandaşlarımız Türkmenistan'ın içinden gelen gözler bilen görüp şu içinde çevrelerin içine bulup gelenlerin biri. Fatma abla size söz verin. Buyurun. Salam kardeşler. Salam vatandaşlar. Aleykümselam. Öyle çareler şöyle siz doğru birlep geçtiğinde şu çareler hakkı Türkmenistan'ın içindeki. Şu Türkmenistan'ın Sesiniz yavaş, biraz sesiniz kat. Türkmenistan'ın içindeki çarelerin hemmesi o hemme taraftan ziyan veriyor. Sağlık taraftan da, moral taraftan da, psikolojik taraftan, hemme taraftan, ekonomik taraftan köp ziyan veriyor. Ben şurada azıcık olsam bir şu çağlar haktaydı geçtiğim şu çağlar hakta mene bir gören, bilen, öz gözüm bilen, gören şayet o hükmünde şobat azıcık olsam bir bilen bir vakanı görünecek. Yönemen berde ne edecek bu vaka biraz vaxt aldı da geçti, zamanı köp geçti. Çağlar bağında mesela şu bayramçılık bellenen vaxtlarında çağları al gidilýär. Näçe yaşlı çağlar 4, 5, 6 yaşlı çağlar al gidilýär. Gözünüze getirin Livap vilayetinde Livap vilayetinin şehri Türkmenabad şehrinde 65 sanı 64 sanı çağlar bağı var. Şu çağlar bağından her kaysından 5 sanı in köpü 10 sanı bolýar ki vaxtı. Çağları toplap mesela haysı bayram aydayın kış ayında təzə yıl bayramı bolýar. Näçenci yıl yadımda yok da şu näçenci yılını yöne şu Kurbanqulu Berdimuhamedov'un dövründeki yıl bolmalı. Şu vaxtı bir çağlar al gittiler.
Hemmeniz bilýäňiz, Türkmenabatda köýne dünya bazarının yanında Krepus barlığını. Şu Krepus'un üstünde sömk edildi. Siz gözünüze getirin, kış ayı, dekabr ayı, şöyle çağlar alı gittiler. Bizim çağlar bağımızdan bir 5 sanım 6 sanım gitti şu yere çağlar. Yukarı çıkıp yukarıda onlar sömk ettiler. Näme sömka? Təze yılın sömkası. Orada yöne sömke edip bilmendirler. Sebebi soğuk birinciden yukarıda çağlar küçük. Yuka yikizip hemmesi bir standart formada, ak formada, kızcağızlar ak köynekte, olanlar da ak köynekte. Bir köynek üstünde hem zadı yok. Şu çağlar geldi. Gelen son şu çağlar neçe günem kesel bolup çağlar bana gelmedi. Siz gözünüze getirin indi berde çağların içinden ne soğuk geçti o dekabr ayı özel. Ne şeyle çareler ediliyatı. Hazırım ediliyendir şu çareler. Yöne siz indi fikir edi görün berde 4 yaştan 6 yaş içerliğin arasındaki çağlar, bağlar, çağlar nehli yağdayda bolu geldi. Bu kellesi var yağlı değil. Örde hiç kim o zat hakta çağlar hakta hiç kim fikir etmeye. Çağa kesel bolya mı neme bolya onu kim olyanı buyurup belye verilyer hem kim bilyer göne şu zat şu yerde hiç kim sesini çıkar bilmedi. Müdürler dahi sesini çıkar bilen yok. Bildiler şu yerden çağlar hasta ol gelenle. Eneler biraz vazmişatsı eden oldular. Yöne ne diysem hiç kimse zadede bilmedi, cevap bilmedi. Çağlar kesel olup gelmedi yöne. Bir hep de 10 gün kesel olup gelmedi giden çağlar. Ne şunu yalı çareler köp oldu. Çarelerin haysi birini açsam ondan beterini görüyorduk. Ondan beterini eşitliyorduk. Sebebi şu Türkmenistan'ın içinde hem yerde çare. O çarelerin içinde hem her hili akla sığar yağlı zatlar buluyordu da onu görüp adam zadet yanındaki vaxtı näme diyeceğim bilmeyen, söz tap bilmeyen olup bolyan zatları mesela yine bir yadıma düşen nämen aydayın şu aeroport yine şu aeroport açılanda neçenci yılda o 2017 yıl Mart ayında açıldı. Şu yadımda kaldı. Neçede al gitti bizi hemmemizi. Şöyle prezident geldi. Prezident geldi deyip biz yine şu gece mesela şu gece saat 3 olsa 3'te gittik. Gece saat 3'te gittik. Şu yerde ertesi günü gece saat 6'da Çelidik Ayas üstünde durduk şu yerde. Siz gözünüze getirin şimdi. Orada işçilerim var, çağlarım var. O lisedeki, lisedeki çağlar, instituttaki okunimeler, studentler, hemme şu Libak vilayetindeki hemme adamlar dik ayasında durdu. 7 yaştan 70 yaşa çalışanlar dik ayasında durmalı şu çarelerde. Sebebi polnusu hemme yer şehrin içi yapılıyordu. Etraflardan geliyordular. Diyene şu yere yapılıyor, hemme yer yapılıyor. Hiç kim içeri gidip bilen yok. Şimdi biz orada şu günem yağış yağıldı. Yaman uzak bir gün yağış yağdı. Uzak bir gün yağış yağan için biz biraz oturmalı olduk. Ona nehir oturdurdular, avtobusun içinde oturduk. Son saat 3'te varan bulsak, avtobusta oturduk bize. Danaçeli'de oturup son saat neçe değilsem saat 3'ten sonra gündüz 3'ten son bizi gittiler şu tarafa, zat tarafa, aeroport tarafa gittiler. Şu aeroport tarafa gidip bizi живой koridora edip koymalı oldular. Живой koridor durduk. Yağmuram yağıp duran neydi yani küçük yağdı üstümüzden. Yağsam durmalı olduk. Şimdi önümüzden son kimleri getirdiler? Liseyin oğlanların, kızlarını getirdiler. İnanmazsınız orada hemmemiz bir yufka köynekte durduk. Üstümüzdeki ne adınız olsa çıkardılar. Palto, kurtka hiç kim elinde durmadı. Ay,
şu yerde son durduk biz duran vaktinde indi şu prezident gelecek vaktinde e, önümüzde duran yaşı olan kızlar da yaş 18 yaşında 19 yaşındaki yaş olan kızlar bir sanışıcıda olan özünden gitti. Yaman oldu. Sebebi düşünüyoruz olar yaş olan son yanından zat almandırma, açık alandırma, uca köp adam nima istəşiniyə diye örde. Bu adam da onca durup bilmeye. Böyle yaşlar, slabi köp yaşlarımız bizi. Özünden gitti, özünden gittiğin vaktinde yaman şu yerde baskı köp oldu da arkamızda köp nəmələr duruyattılar, məhəmmin işçiləri duruyattılar. Olanca özümüz arkasında bizler çağlar bağımlı işçileri hemen gelirler, eneler de hemmemiz yaşlı, ayarlar olan son oğlanı özümüz küme ettik. Son doktor geldi, o ısı çay verip, biraz nan yedirip, biraz özüne getirdik yöne. Anırda skor pomuşlar da şu skor pomuşa gitti, alı gitme için yamanan problema oldu. Ne için diyende anırdan prezident geldi de prezident gelen vaktinde hiç kim nimet gımıldamalı hem değil daşı da imsin durmalı saldat yağlı durmalı da üstünde distapa yağlı duruyalı da arkanda hemmesi mühayemler. İki sene ayağın arkasında bir tane durardı mühayemde şunu yağlı yani zat yağlı duruyalı da arkamda gep etmem vermeyeler hareket etmem koymayalar dünya şu ömye karab durmalı şu prezident gelen vakti özlem şu vakti şu moment oldu da şu oğlan yıkıldı. Näme bolsam oğlanı biraz küme ettik biz onu anırdan doktorlar geldi, mistra geldi, doktor geldi. İnanmarsınız uruşta bolan yağlı yıkılıp geldiler de imedeklep gelen yağlı geldiler. Ben iki gözümle gördüm de şu yerde şayet bolanın içinde şu sağdaydı Berotman şöyle. Oğlanı zordan aldı gittiler ya anırdan. O gözünüze getirin. Skor bilen şu bizim aramızdaki aralık başta bir kilometre vardı da fikir etken. Sebebi karanda uzaktan göründü de şu. Skor pomuş animesi maşınımız. Zordan al gittiler. Yine şeyle yağdaydı bizde çareler bu ya. Bu zatlara hiç kim cevap vermeyerler hem vermeyediler hem. Daha gepletmeyen koymayadılar. Şunu yalı bizde Türkmenistan'ın içinde yaman köp baskılı çareler bunlar. Bu baskılı çare diyen sebebi orada sana adamlara basış köp etyerler. Yani Gestapo yal üstümüzde duruyorlar. Yine şu zatları gören zatlarım şundan şulardan aydayın dedim yardıma düşerleri. Sonra yine üstüne koşarım yardıma düşerlerinden. Sağ olun Fatma abla. Yengeç olan size söz bereli. Elini kaldırıp duran. Buyurun. Salamat tanışlar. Meni bu çareler hakkında bir dalay jasam weliyatine biz raýat diýse Türkmen halkyny raýat etişdirilerde durşuny. Ve soňra bular raýatlyklaryny unutmalyklary ýalan sürekli çarelikleri çykarýarlar. Her hil çareler bulary näme prezident gelende öňünden çykýar, prezident gelmedik wagtlary ýol kekmek diýdi, iň bolmany ýol gyralaryny ot çapdyrmak diýe şol ýaly çarelere çykarýarlar. Bular näme diýe esasy şol okuwçylar, talipler çykarýarlar. Näme üçin ýani bağ ektirmek üçin çykarýar. Ýani bağ ekmeklik diýileni erwe saat däl bu. Bu zat bolýar. Ýani biziň egerde bağ näçe köp ekilse biziň ýurdumuz ýaşyllyga dönüşjek. Dönüş wa sapsar bolup ýatanlar hemmeýe şor wagt tolap ýatyr. Indi bagy näme üçin ekilýär? Ýani bir howaň arasynda gowy bolmak üçin, tebigatymyzyň odan bolmak üçin ekilýär. Ýöne bunu bagy çäre görnüşinde edip ekdirýärler. Bu da ýanky adamlaryň beýnisinde şu bag ekmeklige bolan ýigrenji döretip başlaýar da gitdigiçe de ýani zor bilen okuwçylary ýa-da talipler ýa işgärler alyp gidýärler işinden goýup ýani aslında bag ekende adam bir ýurdun ýaşaýan halky höwet edip çykmaly. Aslında hoňat zat ýani bag ekmeklik bu zat ýöne bunu sürüň halyna çykarýarlar. Ýani raýat halyna edip çykarýarlar, zor edip ýöne şo bag ekip durkalar ekgänden hem öz aralaryny ýani şo bagyň
saralyp gurak çekdiklerini bilibem durýarlar adamlar. Ýöne onda da ýagny görkezme esnaf üçin ekgeler. No okuwçylaryň ýagny şo talyplaryň zor şo prezident gelende ýene ýa gijelerine daň bilen sowuklarda ıstalarda çäre çykarylmak şo okuwda da baskı bolýar da okuwda da ýagny baskı onam näme üçin edilýäne meselem saňa zorlapmy da ama bir nahary iýdirip dursalar halaman başlatyň şo nahary. Ýani bu mektepde de ýani çağalar şeýdip çäre çykarýarlar ýa mektebiň içinde molumlar tarapyndan baskı edilýär bolyn okuwçylar mektebe gidesler gelenok ýagny. Öwrenmek diýilen zady, okumak diýilen zady halaman başlaýarlar. Talyplaram ýagny universitetlere girjek zat etjek bolsalar aýdyşýarlar da öz aralaryny ýa o taýda okuwam näme o çäreden çäre hemeder gatnar ýörürsüň da barsaňam diýilen ýaly hemele gurulýar çykýar ýeneden adamyň öz arasynda. Bu zatlaryň hemmesem esasy edýanatlar şol raýatlary raýat görnüşini saklap gelmek üçin edilýär-de. Ýogsa ne şo ýanky Fatma Doğan aýdyp geçdi, proglanjyk erwet dolly çaşdydy. Ýani egerde şo raýat däl bolsa, ýani watandaş bolsa, adam şekili şonuň ene satas dogan garnaş badyr. Ýani şo çäreden egerde kesellap baran wagty ýa şonu ýalyk bir agyr ýagdaýda baryp bolan wagty bunyň jogabyny näme üçin barmaly soramal däl bular. Men çağam näme üçin o sagada adam borup hemä gitdiňiz, çäre alyp gitdiňiz, yaramanamy izine geldi. Diýip, ýani bu raýat diýilen zat şo biri-birine raýatlaşdyrýarlar da adamlaryň özlerem ýani öz tarapyndan bardy. Ýani şo çäreleriň näme üçin o barmaly men şo çäre diýilen ýaly bir soraw ýa-da meselem işgärleň arasynda da bolsa hemetçekkä men şo çäre gitjekkä zat diýip bilýärler-de. Ýani köpçülik bolup diýmeli buna. Bir tane iki tane bolup diýäňem bolyn, näme diýerler sen egerde çäre gitmeseň işiňden çykarlarsyň diýilýär. Ýene bir şolar ýaly zatlar baskılar edilýär-de. Ýöne bunu ýagny biziň Türkmenistanymyzda egerde mektepden ýa-da sadykdan şonu ýa çağalar çäre alyp gidilýän bolsa şo çağalaryň postarlar bardyr özüniň. Ýani seni öz çağaňy daňdanyň içinde ýa sowuk kowalarda näme üçin näme ýola çykarjak sen öz çağaň. Hatda şu näçinji ýylda boldy bir ýagdaý boldy şu näme marda bolan bir hadise bar. 25 sanak näme çağa heme kakıp öldü, maşin kakıp öldü. Şo çağalaryň hiç biriniň postarlaryndan ýa molluklaryndan ýa bir enatalaryndan hiç biriniň ses çykmady. Hiç kimde. Ýani bu çäreler gatnadylýar, çärelere çağırylýar, bu erbet zat ýöne şuňa garşy ýani biziň halkymyzyň özüniň bildirmegi gerek, ýani şoňa gitjek geldiklerini bildirmekleri gerek halkymyzyň özüniň. Ýeňiş şurada hazır ýa bellep geçdiňe bir hossarlary bolýar. Her mesela bir hayvanına pişik değerli yani köpek değerli bir çağasına dokunan vaktin şu neme görkezi çağasını değmeslik için dişleyecek oluyor bir neme görkezi de instinki var ama şu bizlerin mesela atalar demedim eneler mesela şu çağalarına hiçbir nemesi yok mu?
Yine Fatma ablam öyle çağırıyor. Sizden bir ene mesela çağınızı şunyalı bir ısıda soğukta alıp gidecek olsalar neşli bir tepki veriyeniz. Hiç mi şu çağların enesi hiç muğalımlarına bir neme görkezmeyen mi ya? Şuna mene mesela prezidenti suçlamayan. Onun prezident bilen hiç nemesi yok. Buna muğalımlar birinciden muğalımlar sonra yukarıda nemeleri şu prezidentin yandaşları mı diyeler neme diyeler. Mene şular suçlayan. Sonra enatalar benamat bu zatlara. Enatalar birazcık şu muğalımlar çağaların çərəyi verdiğin vaxtı nemesini görkezmeli şular. Tepki vermeli. İber Adamın çıkanı Fayda var. tablo tay. Hatta yine her bir çağa nemede idari işgallerinden çıkya, yani mektep muallimler, okuwçylar, talipler çıkya. Müňläp adam çıkýar o taýda. Yani şol her adamın arkasynda bir iki tanaky postlar bar bolsa, meselen 10 müň 15 müň adam bolýar şo taýda. Ýöne hiç kimden ses çykanok. Yani sen çäre çykmaly diýilende eýem adamlar potlanan ýa-da şolada ha çäre wamyş ýokman gidämelmiş diýip özlerini zat edýärler, gandyrýarlar. Yani avtomatiski gidiyorlar. korkutýarlar da. Avtomatik. Avtomatik yani eýem bir şu nerti çäre wa diýä bolyn, adamın kellesinde men şu çäre näme üçin barmaly diýilen soraw dören okda ha ertirem çäre gitmeli, şundan bizar bolýan, gitmesem men bolanok, gitmesem men işden kowurlar ya gitmesem bana azar bererler diýen ýaly pikir dörek başlaýar. Yani adamın beýnisinde soraw dörmeli, aňyrdan bir adam gelýär. Meselen näme üçin gelýär ol adam? Prezident bolsun, kim gelýän bolsun, häkim bolsun, oň edýän işi bilen, ýagny çağalan işi bilen oň gelip şo welaýetde etip gitjek işiniň arasynda näme daxly bar? Meselen çağalar oňa kömekleşýärmi ýa-da çağalar bilen gelip maslahatlaşýarmy, öňünde pikir soraýarmy çağalardan ýa şo borny adamlar çyksyn diýe onam zat edelik, kabul edelik adamlar çykmalymyş. O 3000 san, 5000 san okuwçy talipler. Meselen prezidentiň özi gelip şolaň öňünde interwiu berýän bolsa, kergedek ýany şo çykan okuwçylardan, taliplerden ha näme nemeleňiz bar, kynçylyklaryňyz bar, okuwlaryňyz nähili, gidişler nähili, ýaşaýyşlar nähili, ogalaňyz nähili, şolar ýaly sorawlar berýän bolsa onu bu gedek bu çäreler çäre görnüşinde bolmaz. Hatta şol owalardan hem şäherlerden hem abeşni adamlaryň özlerin barıp çıkardy şolaň öňüne. Yani bizim hem ýagdaýymyz bular ýaly ýagdaýlarymyz we aýdaýyn prezident gelýärdi degen. Ýöne bularyň o zatlar bilen bir derdi ýok hiç şeýle. Ýa-da adamlaryň kellesinde de ýani şo soraw bermek adam ýok. Çäre gitmeliyse hemen eýem taýýarlygyny görýärler. Ha, hukman gidäýmeli bu. 30 yılın içinde bir gezek şunyalı bir soru Aýdaýyn. oldu mu? 30 yılın içinde prezident adamların önüne çıkıp sorak cevap alışan vakti oldu mu? Siz gördüğünüzler mi neşirdi? Hiç. Umit elini kaldırıp duran Umit'e söz vereli. Buyurun Umit. Sağ olun. Şu menem şu Ýeňiş Doğanyň aýdanlarynyň üstüne ýetireýin. Şu çäre diýmek aslında köpçülikleýin iş etmek bolýa-da, köpçülikleýin iş geçirmek bolýa. Men bunu Fatma ablanyň aýdanlaryny dinläp, şonu analiz edip, şundan men şeýle bir netije çykarýanda bu çäre diýmek aslında çäresizlik. Yani çıkınsız ýagdaýa adam sokmaklyk. Yani diye ki iki adamın arasında bir meheme işgäri durýar diye. Bärde şu halka şunýaly näme berilýär? Mesaj berilýär. Diýler ki başka çıkalgaňyz ýok sizin şu daýda durmaktan başka çıkalgaňyz ýok diýilen mesajy berýärler. Bundan hem işte insanları raýatlygyň başlangıcı edip yetiştirýärler. Raýatlyk bärden başlanýar. En köpem. Soň çıkalgasy ýok bolanlygy üçin hem soň özüne o iş edinýär. Yani diýe ki bu çäre çykmak meniň görevim mikär diýip pikir edip başlaýar. Şeýlelik bilen bu ýaýrap gidýär bu çäre meselesi.
Näme? Şu en atalara değinip geçildi. Yani näme üçün men sonra veresim gelýär-de, näme üçün siz bu häzirki terör hükümetine çağalaryňyzy peşkeş edýäňiz? Yani çıkarýaňyz. Yani siz hiç mi gynanaňyz yok? Yani çağalaryňyzyň saglygyna, hiç mi çağınızda nefsinizi arana? Ya uğratmaň. Elit gatlak diýilip atlandyrylan bir cinayetçi toparyň ýallakylary bar. Şolar çıkarsın çäre çağalaryny. Näme üçin onlar çıkarany? Diňe bolsa şo garyp halkyň çağalaryna bolmalymy? Şolar mı diňe saglygyny ýitirmeli? Olaryň çağalary gullugam gitmeýär, nitoka çäre. Şunyam ben Hmm. Ne o? Çıkarmaň mene garşy. Yani meniň çağam bolsa mene hiç goý bermezdim. Şulara aýdyp geçeň. Özüm wara bir sağ näme olun. haýran galdyrýan ýerim bar da, bir haýran galdyrýan ýer bar, ýagny şu çäre baraňdan soň gaç döwrüň mentler durýar sen, ýagny baskı astyna saklaýarlar şu taýda. Ya şol sen özüňi bir baskı astyna, ýagny bir tutsaw ýaly edip saklatmak üçin baran ýaly bolýar-da adamlar. Gözüňize gelýärmi? Egerde bir ýerde saňa bir baskı bar bolsa sen şu taýyp gitmersiň, gaçarsyň gaýtan. Şerde hazır Sen şu galdyrýar, gaçar. Umit'in aydan bir sözü dikkatimi çekti de çaresizlik de aslında bu karşı taraf hükümetin hem çaresizliği şu halkı toplap çıkarıp özünün korkaklığını aslında görkezýär. Korkak çağaları çıkarıp çärede näme dediler et näme diýerler живой забор diýerler. Etten duvar. Şunu ýaly edip özünün aslında gorkaklığını görkezýär bular halka. Fatma abla size söz verin. Şerde siz köp zada doğru belletmiştiniz. Ýa-ni ýeňiş kardeşim belledi da şu çäde. Sesiniz yuvaş geldi. Burada çıkarýarlar doğru belledi şerde ýeňiş kardeşimiz. Ya soňa şu gorku bilen çıkarýarlar da sana zat edýärler. İşten çıkmasaň basket yerler, mesela çıkmasan protif politika gitýän diýen sözler ulanýarlar. Studentlere yine bilen studentler näme için nämeni ulanýar okudan sen açyslet etýär. Yine näme şunýaly gorkuzmak için sözler ulanýarlar örde. Şurada men yine bir zat ýadyma düşdi. Bolan çärede bolan bir wakany. Ýa-ni her gezek bir çärede her hili bir näme bolýar da suçy bolýar. 2016-njy ýylda ıssy ýona hawa ıssytdy. İýun aýlary kim zavod bardyr. Bilýäňiz emmeňiz Çarşaf şäherindeki. Şu kim zavoda prezident geldi. Bizi soň şu kim zavod tarapdaki köçelerde живой koridor etdiler. Живой koridor durduk. İnanmarsınız bu geldi, maşynda geldi ýaňky prezident. Başında geldi, son yankı yana mıhayımlar hemmesi optum şu arkamda durýar, hemme adam için durýar daňyrda. Maşında gelen için bizleri şu живой koridor duran hemme gelinler, yaşlı ayallar, yaş gelinler, kızlar da yani ayal gelinler köpümüz. Erkek olan azraktı. Yankılar nämşetdi bizi. Doğru gürün açsam da yaman bolduk da şu wagtda hemme kimemde ayallar gelirler hemmem şu yerdeki bizi goyun yağlı kovdular şu yerden gidin de kovdular. Birinciye özleri koridor edip koydular, ikinciden hem son bizi kovdular anırdan. Bizi son edip kovdular, gidin de pemmesi arkamızdan sürünüp koyunu edip kovuyan şu yağlı edip kovdular. Tamam gittik bizim de. Kısa köçeler bilen gitmeli, varmalı yolumuza gittik, bardı, Glavny köçe çıktık Anıra. Şimdi ne taraftan çıktık da nereden diysem. Şu Zelili köçemiz vardır. Tuğçe sen bilyen, Umit senem bilyendir. Şu Zelili köçe çıktık, şu yere çıkacak vaktinde indi. Şehrin hemme yeri polistan dolu da, mıhayem polis hemme yer. Gözünüze getirin ıssıkta, cikrama ıssık dependen gün kaynap duran köynekte.
ayaktan ayak kalan yok. Hemme kim şu köçeni doldurup kızıl köynekli gelirler, ayallar, yaşlı ayallar doldurup şu zelili köçeye varanda yankı polisler koy varmadı bize. İnanmazsınız doğru ettiniz şu halkın gücü, sivilin gücü demek ne şeyden belli oldu. Yankı hemmemiz nervinde günün aşağında hemmemiz ayallar biraz zat böyle de lüboy yerdemde o canın yanıp duran anıdan seni koyun yalı kovdular. Sonra sen köçe tarafa geçecek vaktinde önünde dursalar büvet olup yankı polisler bitmidini çıkarantılar yankı ayallar. Şöyle bir goh ettiler. Maymun bulup yankı yolu açtılar önümüze. Yankı ayallar duran neçisan bir 5-6 tane polis vardı. Şolar vara bitmidini çıkarantılar. Sırası yolu açtılar. Hissa deyip bilen yok. Geçin gelineceler. Goh etmen deyip bizim yolumuzu açıp koyardılar. Ne seyredik? Şurada şu vakti şu yalı goh edildi. Şimdi şu yerde gözünüze giden biz halkta giden güç biz hemmemize. Biz korkmalı deldik şu yerde. Yöne hiç kim korkan yok. Yöne arkanda şu köpçülükte anırda bilem yok. Şu zada adam yanımdakiler hemmesi gitse şuların yüzüne düşüp gittiğini bilem yok. O zada düşündürüp bilem yok size. Yöne şu yalı gaharın getiren vaktinde şunda yol barşyalı olup kıygıranın bilmeyen ekenin hissattanam korkmayakeninem gözüme hissat görünen yok. Yine şunyalı ara yarım nimelerim bulan vaxtlar bulat şu çarelerde korkuyattılar. Yine polislerin özleri hem köp yerde dinavat bolyarlar. Mühimler hem günahkar. Yani şu adamların özleri günahkar. Onlardan korkmalı değil. Bunday karanda da. Şu yerde karan ayarlar şuların gitmediğini çıkaracaktı. Korktular da şu yolu açtılar. Bulmasa koy varmacık olup duran da gitmişler duraslar şöyle değil. Günün aşağında anırda durduk bizi koyun yağlı koydular da kıygırıştılar da. Deri yolu açtılar, yolu amaçı bileykerleri açtılar. Şu prezidentin buyruğuna karşı açtılar bizim yolumuzu. Aslında hem zat halktan zavist. Halk sesini çıkarsa hem zat düzelecek. Öyle çağırıyor size söz verelim. Fatma abla mikrofonumuzu yapsanız ses gelir. Ştayda var yine de himmedat da yankı belan körü propagandada görüyen. Ene çağa men soğukta üşap gelli ana iyi verecek değil o problema havada ya şu çare çıkaran adamlarda görüyede köp adam köp inatalar ine şu akidiyalar ne ben çağam yalanlaştırıyor kurtka giyse bolanok mu da ine bu yanlış trебование talep edicilik yanlış düyübünden Ştayda sonra koyulmalı näme üçin menin çağam köçe çıkmalı ine şu sonra koymalı soğuk bolsun kış bolsun gep havada değil ya da şu akidiyan adamlar yalanlaştırdı ya açtır diye ya da tuvalet akiden okulur ya iyi mi tem gün ortağını veren okulur uzakkını açtırmalı problemi o değil problemi näme üçin çıkmalı köçe näme üçin bir adam gelýär diýip bolam sen ýaly adam prezident bolsa da prezidentim kim üçin ullakan adam ol görünýändir gözüni ýöne olam bir ýaly adam şol gelýär diýip men çağım köçede durmalymy näme üçin sebäbi näme bunyň sebäbi hemmesi raýatlaşdyrmak halky goýuna öwürmek. Onuň o taýyk sürülýär. Bir halky goýun edip bilen soň, bu tarapa sürseň bu tarapa sürülýär. İlni rasulsa şu tarafa da sürülýär. Ine mallaşdyrmak. Indi bu meni birazcık biňişrak sebäplerini aýdyp bereýin. Hemme belan körüg propagandada. Şu propaganda giýje ünni. Ine men mysal getirip bereýin. Arz edip köçe çıkmak ya adam üşürüp bir buların düşüncesini ütkötçek bolýan adam yok. Doğru zady gurrun berjek adam yok. Täbi halky bütün global ýagdaýda men eýemde aýlap ýetişdim. Propaganda üstü bilen. Maňa näil garşy durup biler bular? Yok garşy durup bilmeýär. Ana şular ýaly soňundan bir sen anamyny giýrengden soň
Ene diýerler ene Serdar prezidentlige bellenen yo Serdar gowy diýerler. Serdar gowy diýe ýaş ödem hemme zat öňünde oň diýe. Tebe gidip geldi. Elbette ýaş bolsa seniň intak ýene näçe ýyllap buledyp saklar o seni. Ýaş bolsa gaýtan beter. Tebe Näçe gidip ýyllap geldi öyle çarıyla. 40 ýyllap ýene buledyp biljek adam şol. Ýaş bolsa. Tamam. Ýaşlygyny onyp näme ýaş diýe. O bir diýe ýumşak diýe kakasynyň gowy boljakmyş diýe. Sen ýerde gördüň sen kim aýtdy? Hany garançysy? Ödem niligitsimli gelen adam hiç kim saýlamady ony. Atasy bilen kakasy edil özüniň biznesi ýaly hasap edýär Türkmenistany. Ullakan bir biznes bir zatlar öňürüp duran. Gaz, neft öňürüp duran bir biznes. Abi biz halk bolsana oň işçileri ýaly. Golasyny islerini aýrýar, islerini goýar. Ataly ogly gezekleşýär. Inni oglunyň başarmaýan üçinem atasy gidýär kakasynyň nim oglunyň ýerine öýlek. Täzeden bäri ýene de sahna öňüne gelip başlady. Kakasy. Sebäbi iki gezekleşip bir prezident bar bolsa iki boldy. Gördüňizmi şular ýalda? Taýsy döwletde gördüňiz. Ataly ogul gezekleşdirip ýöredýär döwleti. Ýerde gördüňiz. Ine men gaýtjaklarym şundan ibaret. Men çağam yaraman geldi, üskürüp geldi, temperatury galýa, inni ay iyi berjekler, kenem iyi berme. Ol probleman çözdüň däl sen. Problema aslında näme üçün gerek biderek zat. Näme üçün gerek, näme üçün köçe çykmaly bizim çağalarymyz. Ya işgärlerimiz, bolumlar, raşlar, budjetni işgärler. Näme üçün köçe çykmaly? Öyle Problema şu. Bu aslında baranina şu az näme üçün dediğinizde hemme zaten şunun problemanın kökü şu. Näme üçün diýip sorak bilmänimiz üçün bu zatlar bolup duran. Hiç bizler şu Türkmenistan'ın vatandaşları bolup hiçbiri näme üçün diýen sorak bilmeýärler. Umit, size söz verelim. Sağ olun. Şuayda yana Fatma abla aydıp geçti de dedi şotayda üstüne gıygırıp başladık. Gelin yollar hem adam açıldı. Korktular zat dedi de muğa misal getirip şu halktan korkyanlığının bir yine bir suutnamasını şuayda aydıp geçeyin de şu yollar yapık yani hiç samolyot uçmadan duran vakti halk aeroportu ağdır düngder etti. Son näme boldy? Buraya 11 reis uçak koydular şonda. Son yine halk peselip başladı öylin uçakları durdurdular. Buram işte halktan korkyanlığının bir alamatı. Yani halk durmalı değil, hiç kaçana. Bolýada, nime bolýada, neme? Çağa ağlan wagt ağdyna emdik berdik bolýada. Hakika. Edi şoň ýaly o. Tuğçe sesin yapık konu neme dälmi? Aýtjaklardyňyz ýok bolsa tamamlalyňmy? Ya, duam Başka söz almak isteyen bolsa, devam etmek isteyen bolsa, söz berim bolmasayam köp uzatmalı. Şurada vatandaşlara buyurun. Şunu aytıp geçelim. Yine Türkmenistan'da ýöne ayagalyna çärelere, ýeneler alyp gidýärler ýöne işsizlikden Türkmenistan'da. Gaterwet işsizlik we önümçülük hiç hili ýok. Önüm öldürýän ýani hususy sektorlar hiç hili ýokdur. Hemmesi diňe edara işgärleridir. Başka zat ýok. Yani hökümetiň bir edarasy bar bolmasa, galan ýerine önümçülük ýok. Yani halkyň esli bölegi, gaty uly bölegi işsizliğin içinde gedip ýör. Ya bulara bu zatlaryň üstüne yapmak üçin şol tanfetdiribine adamlar bizim öňümizden çykýar, yani adamlar bize destek berýär diýen mesajy vermek üçin başga ýurtlara ýa-da özüniň garşydaşlaryna mesajy vermek üçin çäreler çykarýar. Indi bu da näme gelýär? Ine Türkmen vatandaşlar ilk öyle raýatlıkdan çykmak isleýän bolsalar, yani vatandaş bolmak isleýän bolsalar,
şu çäreleri yatırmaly, yani özleri yatırmaly. Bunu olar yatırıp bermeýär. Yani halk yatırmaly. Egerde şu adamlar çäre çykdyklarça, yani näçe wagt çyksalar çyksınlar, bu 100 ýyl çyksalar ýene 100 ýyllawam şu ýagdaý dowam eder. Bu adamların özleri bunu güýçlendirýärler. Yani güýçledip görkezýärler gözünde. Yani şu çärelerin kömegi bilen buna kimin elbini etýärler. Ýene de adamların, halkyň, şu garyp halkyň öz eli bilen özlerini güýçlendirýärler. Yani sözüň dogry manysy, adamlar özlerini cellatlaryny bakýalarda, o cellat gelýär ertesi gün olaryň arasyndan, ýagny raýatlaryň arasyndan istediğini saýlaýa alyp gidýär. Ýene de raýatlaryň özleri bunu güýçli saklaýarlar, aýakda tutýarlar, buna näme tutýarlar? Biri-birinden. Yani her kim ýene de bir enata bolýar, ýa-da çagasy bolýar, şu çagasynyň okuwyna, bilimine ýa-da bir nirelere akidilýänligine, näme üçin akidilýänligine üns bermän, özü ýaly raýat edip yetişdirýär. Yani Türkmenistan halky şu wagt ýyl-giderli raýat öndürýär. Onuň üçinem ýani adamlaryň biradarak şu kellelerini sorag bermeleri gerekdi. Onuň üçin biz işsiz, yani bizim işimiz ýok, işlemäne. Jüýümizde pulumuz ýok, yani aljak zadymyz alyp bilemez ýok. Istenlik bir gitjek ýerimizde de, hatda Türkmenistanyň öz içinde de aýlanyp barylmadyk, yani watandaşlaryň hatda diňe şo bir owasynyň iş çagaşynda ýaşap giden watandaşlar kendi. Yani raýatlar kendi hiç ýere Türkmenistanyň öz içine bile aýlanyp görmedik, gelip görmedik, yani adamlar var. Ya bular şol owada dogulýarlar, ondan soňra ýogurp gidýärler şol owada da. Owasyndan çykmaz. Yani Türkmenistanyň öz içinde de rahat gelip ýaşap bolan. Bunam kim destekleýär? Ýene de yani özümüz destekleýär. Şu adamlaryň ýene birazjyk sorag bermekleri gerek kellelerini. Näme üçin? Näme üçin? İşsizlik, pulsuzluk var. Etjek adamy edip bilemizok, gitjek ýerimizde biz gidip bilemizok, ýöne biz näme üçin çäre gitýärler. Yani men meselem öz maşinim bilen Aşgabatyň içine baryp aýlanyp bilemok, ýöne men näme üçin oglum çäre gitýärler. Şu soraglary bermekleri gerek, yani bir ýogsa bu çärelerden çykylmasa, yani her çäreň her bir ýerde garşylyk bildirilmese, 100 ýyl ýaşasalar şundan erbet bolar, ýöne gowlaşmaýar. Mene şu çäreye giden çağalara, kiçicik sadyk çağalarına mal gidýärler, şunlara gynalýan. Şerde şularyň enelerine yüzlenjek Türkmenistanyň ayallary, eneler, eğer materinski instinktlaryňyz bolsa, iyi bermeňler çağalarymyzy. Çağalarymyzy iyi bermeňler çärelere. Barmy başka söz almak isteýäniniz? Ben gysgaça bu tormak bir aýdyp geçeýin, ine şu çäreler nerden gelip çykdy? Aslında ene Türkmenbaşy bar wagty, şu Türkmenbaşyň başlan fundamentini Türkmenbaşy gurup gitdi. Sebäbi çäre çykanda pul berdi, aýdym aýtdyrdy, pul berdi, tand etdirdi, pul berdi. Awa gowaça ýygdyrdy, pul berdi. Fakta çöplen bolly, bir brigadira pul beren bolly, bir başgala nämesi diýe, başgala kärenesi diýe, oňa pul beren bolly şey dip adamlar ýanky dimen Pavlov'un üstüne bir eksperiment geçirýär. Baç serce. Naharlajak wagty çıran ýakýa, nahar berýär, çıran öçürýär. Ýene naharlajak wagty çıran ýakýa, soňa waka ýankyda neme dörýär. Güjükde wagt dörýär. Ondan soň çıran ýakan wagty nahar bermese de gyllyk akyp durýar-da. Şu nahar bermese de barýar. Şu çıraýansa baryp durýar. Enni gurban guly gelen soň näme boldy? Şu çıraýanmasa da halk bardy durdy şo taýp boşuna. Pul berilmese de gatda durdy. Näýem aňyna girdi de bir Türkmenbaşy näçe ýyl oturdy. On mäşi 20 ýyl oturmasa şol aralykda beýnisinde, halkyň beýnisinde şol instinkt döretdi. Ýani gidip gelip durma. Indi çäreler edilýär bolyn, pul berilmese de gidip dur halk. Ine şol ýaly edip oýnadylar, oýny. Ine şonu aýdaýyn bolýa. Sağ olun.
Şurada bizleri izleyen vatandaşlara izlenecek. Vatandaşlar sorak soran, köprek sorak soran bizlerim şunyalı şu Türkmenistan'ın global problemaları şuları gündeme çıkaralı. Bunlar gündeme çıkınca şu problemaları son karşı taraf bizleri izleye. Ona eminim, %100 eminim bizleri izleye bunlar. Çünkü sorak soran bizlerim şuları gündeme çıkaralı. Şunun bilen birazcık bolsa vatandaşlara bir ansatlık bolar. Biraz şu çağalar hiç bolmanda çağalar bir zorlanmaz diye düşünüyorum. Kıynalmaz diye. Sağ olun. Gelenleriniz için köp köp sağ olun. İndiki görüşeceğince sağ olun vatandaşlar. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.